Gepliyer Azatlyk Radiosu. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Türkmenistanyň energiýa girdejileriniň adalan döwründe Hytaýa doňdurma satyp başlanlygy habar berilýär. Krizisden ejir çeken Merkezi Aziýa ýurdy Türkmenistan uglewodarod serýisleriniň eksportynyň uğruny ötketmek üçin ýol gözleýärke, Hytaýa ilkinji edek doňdurma satyp başlady diýilip France Press agentligine talgylanyp halkara media serýisleri habar berýärler. Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler Birleşiginiň wekili Ata Bayramow täze aýatly öz hususy kärhanasynyň Hytaýa 6 tonna doňdurma uğradanlygyny habar berdi diýilip maglumatda bellenýär. Türkmenistan barada maglumat çap edýän Media Türkmen nesriniň maglumatyna görä, Hytaýa doňdurma önümini eksport eden täze ay kärhanasy Marda ýerleşýär. Bu kärhana Hytaý bilen hyzmatdaşlygyny giňeltmegi planlaşdyrýar. Türkmenistanyň doňdurma öndürüjileri köpden bäri türkmen alyjylarynyň ynamyny gazandylar diýilip bu maglumatda Türkmenistanda öndürilen doňdurmanyň daşary ýurtlarda öndürilen önümlerden has tebigylygy we has amatly bahasy bilen tapawutlanýanlygy bellenýär. Türkmenistanyň Döwlet Statistika Komitetine salgylanmak bilen France Press agentliginiň habar bermegine görä şu çakaçyny Türkmenistanyň Hytaýa hiç hili azyk önümi eksport edilmendir. Şeýle maglumatda geçen ýylda Hytaýda orsiýetde öndürilen doňdurmanyň sowdasynyň artanlygy bellenýär. Şu çakaçyny Türkmenistanyň we Hytaýyň arasyndaky ykdysady hyzmatdaşlygynyň esasy uğurlary gaz sowdasyny we guruluşyk ösün tehnologiýalar owa hojalygy ýaly uğurlary öz için alypdy. Tebigi serýislerine baý Türkmenistanyň öz tebigi gazynyň ýeketäk hyridary Hytaýa doňdurma satyp başlamagy baradaky maglumatlar ýurdun ýaňy ýakynda çykdy ýyly Aşgabat 2017 atly halkara sport ýaraşyny geçirmeginiň ýa-da gabat geldi. Türkmenistan üçin dürli çaklamalara görä 10 we 15 milliard Amerikan dollaryna duran bu oýunlaryň ýa-da ýurdun mali pudagynda kynçylyklaryň emele gelenligi habar berilýär. Ýurdun milli puly manadyň daşary ýurt valyutasy babatynda gara bazardaky narhy 20% çemeti gowşady. Ýyladyň banklardaky goýumlary we hyzmatlary üçin salgyt ýokurlandy. Ýyladyň öz girdejilerini naktlaşdyrmak ýeterliligi çäklendirildi. Şeýle-de ýurtda nakt valyuta sowdasyna resmi gadagançylyk saklanyp galýar. Türkmenistanyň tebigi gazynyň esasy hyrydarlary Orsiýetiň we Iranyň soňky ýylda türkmen gazyndan ýüz öwürmegi, şeýle-de dünýäde energiýa serýisleriniň wakatynyň pese gaçmagy Türkmenistanyň Hytaýdan garaşlylygyny güýçlendirdi. Hytaý häzir türkmen gazynyň ýeketäk hyrydary bolup durýar. Türkmenistan Hytaýa tebigi gazyny 2009-njy ýylda gurulan gaz geçirici arkaly aktarýar. Türkmen resmileri Hytaýa 2017-nji ýylyň dowamında 38 milliard kubometr çenli gazyň aktarylyjagyny habar berdi. Emma satyljak gazyň bahasyny ma'lum etmendi. Garaşsyz çeşmeler Türkmenistanyň öz gazyny Hytaýa badyr bahasyndan has arzan satýanlygyny we Türkmenistan Hytaý gaz geçiricisiniň gurulşy üçin Hytaýdan alan bergisi boýunça hasaplaşýanlygyny aýdýarlar. Gaz baýlygyny 27 trillion kubometrden artyk diýip ketgitleýän Türkmenistan öz gaz zapaslarynyň ululugy boýunça dünýä derejesinde 4-nji ýerde durýanlygyny aýdýar.